Salam ýenem bir gezek. Gowumy ýagdaýlaryňyz, janyňyz sagmy? Ine bu gün oba agşam ara takside aýlanýan. Goýşum her gezek maňa her hili sorag berýäňiz. Ine men şu gün taksist bilen aýlanýan. Adyň näme? Bekki. Bekki? Ady Bekki, taksist özem. Näçe ýyldan bäri işleýäň taksist bolup? 35. 35 ýyldan bäri işleýär diýýär-de. Öň bir ýerde işlediňmi ýaşuly? Altynjy awtowazda, Rimstroýda, Prorabskide, Swýazda, Neftwazpozisde, Tüweleme, tüweleme. Indi ýaşuly bir sorag berjek-dä. Gaty görme welin. Bizde ine internetde her hili bolar bolgusyz zatlar çykýar-da. Aýdýarlar ine ýurt diýe aç diýe, ýurt diýe pul tapyp bolanok diýe, halk aç ýaşaýar diýýär-de. Şo soraglara siz nähili jogap berip bilersiňiz? Ine men size şo internetde aýdýan soraglary size sorag berýän-de. Şu zatlara nähili garaýaňyz, öz garaýşyňyz hakda aýdyp berseňiz. Gadymky adamlary gören adam. Hawa. Gadymkylar bir zagara nan üçin ýap gazgan. Ejemden aýdyp berýärdi-de. Hawa. Hazirki zamanda dokçulyk, bu açlyk diýen ýok. Gowy ýaşaýas-da. Gowy ýaşaýas, normal. Bolýar. Sagdyn bolmasaň, bolýar-da. Sag-aman gezip ýör. Hawa. Türkmenistan normal oňuşyp ýör. Hawa. Hoşum sen bagtly adam. Bagtly adam. Gowy ýurtda ýaşaýas. Hawa, indi şu daşary ýurtdaky samsyk gürleýän adamlara näme maslahat berýäňiz? Eý, bular özü özüni oňarman ýene birewini näme etjek bolýar-da. Hawa. Birewlere degjek bolýar. Birewde hakyny iýjek bolýar. Hawa. Şu halal mähnet hiç haçan adamny öldürmeýärem. Gowy ýaşap bolýar. Onda näme? Saňa ýakasyn. Bolýar. Ömrüň uzak bolsun. Köle. Ha, ýene toýlarda satyşa. Hawa, taksaşmat maňa gowy gürrüň beren üçin 5 manatdan da 10 manat podarka etdim. Berdim gerek? Hawa. Ana şondan. Sag ol. Näme? Saglykda görşeli. Toýlarda görşeli. Allah ýaryň bolsun. Hoş sag boluň. Ýene bir gezek. Ine öwreniň adamlar.